Türkmenistan Avgustun 10 günlüğünde Türkiye'den deportasiya edilen müňe goly raýatyny ýzyna getirmegi planlaşdyrýar. Azatlyň durlup budakdaky çeşmeleri munyň bilen bagly taýýarlyklaryň görülýändigini, sol sanda karantin zowluklarynyň esaslandyrylýandygyny, medisina barlyklarynyň guramalyşdyrylýandygyny, galy berse-de getirilen raýatlary sora etmek üçin mahkemanyň işgärlerinden ýürüýte toparyň düzülýändigini aýdarlar. Bu, Türkmen zähmet migrantlarynyň has köp ýaşaýan Türkiýanyň häkimetleriniň soňky aýlarda ýurtda bekanun ýaşaýan migrantlara garşy giň gerimli reýtleri geçirýän döwrüne gabat gelýär. Aşgabatyň halkara aeroportundaky çeşmämiz Türkiýanyň deportasiya merkezindäki 1000 goly Türkmenistanyny ýzyna getirmek üçin Türkmen howa ýollarynyň bir näçe uçurynyň göz öňünde tutulýandygyny aýtdy. Deportasiya edilenler üçün bu uçorlar muht bolar. Getiriljek raýatlary pandemiýa çäklendirmeleri döwründe bolşýaly Lebap welaýatynyň merkezi şäheri Türkmenabadyň aeroportuna getirmek göz öňünde tutulýar. Diýip Aşgabatly çeşmämiz belledi. Azatlyň saglyk pudugundaky başga bir çeşmesi Türkmenabadda eýem pandemiýa döwründen galan karantin zowluklarynyň täzeden ornaşdyrylyp başlanandygyny aýtdy. Deportasiya bolup gelenleri karantinde 3 gün saklamak planlaşdyrylýar. Bu döwürde olaryň Covid testi alynar. Şeýlede jinsy ýollar bilen geçýän kesellere, şol sanda spide ýolugup ýolugmandygy barlanar. Diýip saglyk resmiýeti aýtdy. Sol bir wagtda ol testleri pozitiv netije görkezen raýatlaryň mümkin soňky ykbaly barada entek anyk maglumatynyň ýokdugyny belledi. Munyň bilen bagly deportasiya bolup gelen raýatlary sora etmek üçin hopsuzlyk gulluklarının hatarından ýürüýte toparyň düzülýändigi hem bellenilýär. Bu barada habar berýän ýeni bir ynamdar çeşmämiz. Bu toparyň düzümine esasan mahkemanyň Aşgabatdaky baş idarasynyň ofitserlarynyň girýändigini belledi. Ýokarda beýan edilýän ýagdaýlar boýunça dünýäniň iň bir ýapyk ýurtlarynyň biri bolan Türkmenistanyň milli aviadasyjasyndan, Saglyk ministrliginden dagy goşmaça maglumat ýa kommentariýa almak başartmaýar. Türkmen Hava Ýollary 1 awgustdan başlap Aşgabat Moskwa aralygynda iki tarapa uçuşlary toktatdy we munyň sebäbini Moskwanyň howa giňişligindäki howa ýagdaýy bilen düşündirdi. Resmi bildiriş 1 awgust akşam aviakompaniýanyň web sahypasynda peýda boldy. Türkmen aviakompaniyasy Moskwa howa gatnawlaryny ýatyrmak baradaky kararyny Moskwanyň howa zonasyndaky howa ýagdaýy şeýle hem uçuş howpsuzlygyny üçin etmek boýunça töwekkülçiligi berilen baha esasynda düşündirdi. We Türkmenistan aviakompaniýasynyň Aşgabat Moskwa marşrutunda hereket edýän uçuşlarynyň hemmetiniň toktatylýandygyny hem olaryň Aşgabat marşrutunda dolandyrjakdygyny dikkatiňize ýetirýäris diýip bildirişinde aýtdy. Türkmen Hava Ýollarynyň Moskwa gatnaýan uçarlaryny ýatyrmak karary Ortaýadyň paýtagtynda pilotsuz uçarlaryň eden hüjümleriniň ýygyanyna gabat geldi. Soňky 3 günde Moskwa pilotsuz uçarlar tarapyndan 2 ýa-da hüjüm edildiğini netijede Moskwa City Business merkeziniň binalaryna zeper ýetdi. Türkmenistan aviakompaniýasynyň bildirişinde Ortaýada malaşdyrylýan uçuşlaryň indi Aşgabat aralygynda boljakdygy habar berildi. Ondan öň Azatlyň habarçysy we çeşmeleri şol gün 1 awgustda yerli wagt bilen 21:15-de Moskwa barmaly. Aşgabat Domodedowo marşrutunda planlaşdyrylan T5703 reýsiniň iki tarapada birden ýatyrlandygyny habar berdi. Moskwa uçuşlaryň hemmesiniň ýatyrlandygyny, gadany uçuşlaryň henidem dowam edýändigini aýdýarlar. S7 uçuşlarynyň ýagdaýy entek belli däl. Dip Azatlyk radiosynyň habarçysy 11 awgustda aýtdy. Soňra bu uçuşyň ýatyrylmagy barada habar Domodedowo aeroportunyň web sahypasynda hem peýda boldy. Emma sebäbi görkezilmedi. Türkmenistandan Ortaýada uçuşlary Türkmen Howa Ýollary we Ortaýadyň S7 aviakompaniýasy amalaşdyrýar. S7-niň Aşgabat Moskwa aralygynda uçuşlary dowam ettirmejekdigini Ortaýadyň aviakompaniýasynyň özünden anyklap bolmady. Azatlyň Türkmenistandaky çeşmesi bolsa S7 uçarlary häzirlikçe gatnar diýär. Ýagdaýdan habarly çeşmeler Türkmen häkimetlerining uçarlaryň ýatyrylmagy sebäpli Ortaýadyň ýolbaşçylary bilen gepleşik geçirip, ýolagçylaryň Moskwadan gadana eltilmegini, guramak meselesini gozgaýanlygyny Azatlyk radiosyna habar berdiler. Dün Meredowyň Russiýa Federatsiýasynyň witse-premieri Averçuk bilen gurulşandygy barada habar bar. Ol Türkmenistan bilen hyzmatdaşlyk meselesine hem jogapkär. Olar sol sanda Moskwadan Kazana ýolagçylary gatnatmagy guramak mümkinçiligine degisli guramaçylyk meselelerini ara alyp maslahatlaşdylar. Studentleriň we abituriyentleriň akymy hasaba alynanda
logistika, biletlerin köýmezligi we beýleki zatlar çözülmeli. Resmi taýdan hemme zat çözülen ýaly, iş ýüzünde nähili boljagyny görürüz. Ýagdaý bir wada anyklaşdyryldy. Bu görnüşde awgust aýynyň ahyryna çelini saklanar. Dip çeşmämiz anonimlik şertlerinde gurrun berdi. Uçuşlaryň ýatyrylmagy tomuz kanikullary we diň jagyş mövsümine gawat geldi. Ortaýetde okuyan köp student Türkmenistana barýar we soň ýygyna gaýdýar. Türkmenistanda ortaýetin şäherlerine gatnaýan uçarlara uly isleg saklanýar. Azatlyň Aşgabatdaky habarçylaryň sözlerine görä Moskwa uçar biletleri şu ýylyň dekabryna çenli satylyp gotarypdyr. Siýasy ýagdaýa garamazdan türkmen raýatlary okumak, gazanç etmek we hemişelik ýaşamak üçin ortaýeda gidýärler. Rus häkimetleri Moskwa pilotsuz uçarlaryň hüjüminde Kiýewi aýplaýarlar. Ukraina tarapy şeýle hüjümler barada adatça düşündürüş bermeýär. Şeýle-de bolsa Ukrainanyň prezidentiniň edarasynyň başlygynyň geňeşçisi Mikhailo Podolyak Moskwa City toplumuna edilen zarbalar barada tesbir berip pilotsuz uçarlaryň hüjümleriniň ortaýetin çägine ýygy-ýygydan boljakdygyny aýtdy. Ortaýetin prezidentiniň medeniýet sekretary Dmitri Peskov pilotsuz uçarlaryň howa hüjümlerinden Moskwa awanýan howpyň açaçanlygyny boyun aldy. Ýönül bolup geçen wakalara diňe goranmak ministrliginiň düşündürüş berip biljekdigini aýtdy. Türkmenistan Ukrainadaky ýagdaý barada resmi garaýşyny ma'lum etmeýär. Ortaýetin Ukrainadaky agressiýa wagtynda ýurdun resmi pozisiýasy nämälimligine galýar. Türkmen häkimetleri 2020-nji ýylyň fevralynda uruş başlanaly bäri bu barada hiç zat aýtmadylar. Türkmenistanyň döwlet habar beriş serýişleri hem bolup geçýän wakalary beýan etmeýärler. Türkmenistanda adam pidalaryna getiren ýol ulaw hadisalarynyň ýene biri boldy. Daşowut welaýatynyň merkezi şäherinden 10 kilometr gün ortadaky awtomagistralyň uğrunda 3 haftalyň çakışmagy netijesinde bolan ýol hadisasynda 3 adam öldi. Adatlyk radiosynyň habarçysynyň we çeşmeleriniň maglumatyna görä, helakçylikli waka 1 awgustda ýerden sagat 9 töwereginde welaýatyň iri galla kärhanasynyň golaýynda boldy. Yol hadisasyna uçuran 3 ulagyň içinde jemi 13 adam bolup, olaryň üçsi wakanyň bolan ýerinde jan berdi. Başga 4 adam we bir tany çaga agyr ýaralandy. Olar içerki gan gitme, kelli çanak ýarylmasy ýaly saglyk näsazlyklarinden izir çekýärler we hastahananyň reanimasiýa bölüminde bejerge alýarlar. Dip ýagdaýlardan habarly Daşowutly Lukman habarçymyza gurrun berdi. Adatlyk Daşowut şäheriniň tiz kömek merkezi bilen habarlaşyp, waka barada goşmaça maglumat almaga synanşdy. Merkeziň telefona jogap beren resmisi ýol hadisasynyň bolandygyny we wakada bir näçe adamyň ölendigini tasdiklady. Ýöne ol bu barada goşmaça maglumat bermekden saklandy. Waka şaýat bolan raýatlaryň bir näçesiniň aýtmagyna görä, helakçylygyň bolan wagty sürüjüler awtolawlary aşa ýokary tizlikde dolandyrýardylar. Şeýle-de olar adatdan daşary ýagdaýlar gullugynyň şol sanda tiz kömek ulaglarynyň wakanyň bolan ýerine wagtyndan giç gelendigini we munyň ýol hadisasyna uçuran adamlaryň köp gan ýitirmegine we wagtynda halas edilmezligine sebäp bolandygyny hem aýtdylar. Ulaglardaky derman gutucuklarynda da ilkinji kömek üçin gerek bolan medisina terişdeleri, şol sanda dermanlar we sargylar ýok eken. Dip şaýatlaryň biri habarçymyza gurrun berdi. Adatlyň bu barada welaýatyň adatdan daşary ýagdaýlar boýunça gullugyndan kommentari almak synanşyklary başa barmady. Şeýle-de redaksiýamyzyň welaýatyň polisiýa müdirligi bilen habarlaşmak synanşyklary hem oňy netije bermedi. 17-nji iýulda geçirilen hökümet mejlisinde ýurdun içeri işler ministri Muhammed Hydyrow beýleki meseleler bilen bir hatarda garamagyndaky düzümleriň ýol ulaw hadisalarynyň öňüni almak işini talaba laýyk alyp barmak boýunça şu ýylyň ýanwar-iýun aýlarynda ýerine ýetirilen işleriniň netijeleri barada hasabat berdi. Prezident Serdar Berdimuhammedow ýol ulaw hadisalarynyň öňüni almak bilen baglanşykly işlere berk gözegçilik etmek babatda ministre degişli görkezmeleri berdi diýip Türkmen Döwlet Habarlar Agentligi habar berdi. Ýöne habarda hasabatyň we görkezmeleriň jikme-jiklikleri aýdyňlaşdyrylmady. Bu waka adatlykda ýurtda adam pidalaryna getirýän ýol helakçylikleri barada maglumatlaryň ýygyderli çap edilýän mahalyna gabat geldi. Habarçylarymyz şu ýylyň başyndan bäri ýurdun dürli sebitlerinde 10-dan gowrak ýol ulaw hadisalarynyň bolandygyny we bularda 30-dan gowrak adamyň helak bolandygyny habar berdiler.